Aý, men şondan ştat gelip elektrik, o, bunça ýerimi ne kör oňarmaýan. Ýa häzir kündüge jaň ederin men häzir. Bo bolasy çagalar meni görende aglaýar diýende. O, beýdip gezip bolmaýar-ow. Iň bolmanda. Ýanyp dursun-a, ýanyp, ýanyp, ýanyp. Baranda ol professional ussa meňzäp bir baraly. Oý, kündük bolmasa baş alyp çykyp bolanok o bärden oý. Oňa-da nä 5 manat bordaý. Ýok özüň gazan iýip, ýok özüň iýmeli diýlen zat ýok. Kündügim, oý, kündügim. Wapşe-de ýoda bar-a. Çepe öwrüljek wagtyň agramyňy çepe etýäň özi öwrülýär. Men kündügi çagyrsam, oňam hiç zatdan baş çykmaýan bolsa ýaman köseneris öýdüp. Telefon urýandamyka oňa? 66, 86, i, 88 etdimmi? 66, 86, ýok 6. Alo. Ay Kadir aka gowumy? Aý, samolýot filtr gel-ä. Ay nirä baraýyn indi? Men neme-de? O, Gökdepedäki enarym bar-a. Owa enarym. Aý, owa, şoňa elektrik, elektrik diýip getirdiler, jan, düýn bärde bar-a. Et taşeron tutup iş saýmasaň iki bolup ýa ýeke bolup aljak zadyň ýog-a. Aý boldy boldy işşala jan bakgajygym. Adres aýt adresi. Boldy men häzir salgy berýän-ä özüm salgysyny alaýyn. Ýaňy bärik gelýärkäm ýolda ýatypdyryn-a. Bolýa. Bor. Boldy işşala hezil edip bara. Redial powtor bolýa dämi? O Kadir akga. Seret indi Gökdepäň swetoforyndan geç. Aý men eýýäm geldim aý. O näli ýetdiň? Görkowd ýa. Hemmerin bilýän da. Hawa şu töwerekde tümlaý bolýa adres aýdaý özüň. Aýdaýyn swetofordan geçýäň ikinji çatrykdan yzyňa aýlanyp birinji çatrykdan saga girmeli. Muňa seret. Bu men salgy berip durun bile eýýäm gel aýtdy. Gel-ä. Kadir aka gowumy? Hawa, saňa da näme, jan jigim men GPS otyryn sende näme otyr? Aý şu töwerekdesin la. Gökdepede näme iş gördüň? Aý aýlanyş aýlan. Gelýär zat ýokmy? Geç geç. Ýa geçip oturma ýör göni işe başlaly. Aý ol lapam seňkä çemedan berdi. Hawa gördüm. Aý geçen sapar o Men diýdim, Aý, Ahmet ýaman, zandy ýaman bolup barýar diýdim. Garaşyp. Balaň ýok eken Kadyr akga. Aý, bala, men ýaňy gel ýolda gelýärkäm biz möýünden Fasdan alyp gaýtdym. Neme? Daşymyzdan Rustam meňzäli diýýäňmi şo bolmasa? Daş etdim. Daşymyzdan meňzäli-ha. Şo bala, ýörün-da. Men işe getirdim seni. Zat görmedik. Ay Kadir akka. Darryýaň bu näme? Demirle janlaryny tapady ýaňa sen. İyi. Demir ol durnaý. Men owadan zat eken. Hawa. Bedenem ay Kadir akka ol. Oý. Men zat gören ekenim seň ýanyňda. Bar ýeriňe geç. Aý, toýa gaçaýma. Aý näme etjek bolýaň Kadir akga? Aý Allah tok bar eken, görseň oňur bermeli bor. Izolentamy? Näme? Öý, näme edip otyrsyň? Elim çaýkap otyr. El ýuwulýarmy şonuň ýaly ýerde? Öý. Ha? Aý häzirjek bol. Ha? Ýa, münýä zada çep elimden gelýär hoý. Öý Kadir aka häzirjek bol aýmal türmäge. Kadir aka. Ha? Ahmet. Ha? Tok işini jigim sen edaý. Men diňe saňa sim alyp berip duraýyn, bolýamy? Bor akgajygym. Oturtma özi. Hawa. Aý boldy akga men edip bolýan eken ha. Ha, oň boljagy mese mälimlaý. Men urup beremsoň indi togum saňa zalka bolýarmy ol uranok. Şeýle. Ýör indi neme lampalaryny towlala. Namaşam bärde konsert bolýar aý. Adamlar gelip oturmaly oňarala. Al hazar sumkaňy. Hada sahna bar ha. Şu taýda bagşy durýar. Haýsy bagşy? Tapawudy ýok, hemme bagşam gelip dur bäri. Neme etmeli bolýar? Şöyle profil çekýäň, profil suwarp etýäň. Onsoň tok işlerinem bar, çyra geçirmeli da, şu bagşa. Sen azajyk gelin almadyň bäriniň. Aý, luk alyp goýberdim. Ana, Love Story düşülýän ýer bar. Men ony şeýle bir söýýän Ony şeýle bir söýýän Iki däli ýaly oşladyk baby Öçmejek söýgä Men ony şeýle bir söýýän Aý tentek, sen bärik. Aý Kadir ake bäri ýaman emendirýär. Men häzir gelerin, ýa häzir-ä dä indi ertir gelerin. Gaýrat et sen bärin onda saňa tabşyryp gitýän. Eý dil neme daýma bagşyň geljek güni bagşy bilen bile guplaýmasyn çyraň. Normal edişdir düşündiňmi? Aý sürüne möjegini yndyň ýa sen. Möjekmi sen? Şagal. Aý. Lapuh.